Haýsy halatlarda edaranyň ýol başçysy özüniň işgärini işe goýbermän. Ýagny işleýän işinden çetleşdirip bilýärkä. İşden çetleşdirilen halatyna işgäre zähmet haky tölenýärmi? Hormatly raýatlar. Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 32-nji maddasyna laýyklykda iş berçi özüniň işgärlerini şu aşagdaky halatlarda işden çetleşdirip bilýändir. Birinji, işe terhoş, neşeçeken ýa-da kelläni tämedici ýagdaýda gelinmez. İkinji, belirlenen tertipde hökmany detlapy ýa-da döwürlüğün lukmançylyk gözegçiliğini geçmedik bolsa. Üçinji, zähmet şertnamasy bilen şertlendirilen işi ýerine ýetirmek üçin lukmançylyk netijenamasyna laýyklykda yaramazlyk bar bolsa. Dördüncü, belirlenen tertipde ona berilen hususy we ýa-da köpçüliklerin goranç terişdelerinden peýdalanmaýanmasy. Beşinji, zähmeti goramak we tehnik hukukçylyk babatda belirlenen tertipde okuw we bilimleri we endikleriň barlygyny geçmedik bolsa. Altıncı, iş berjiniň iş ýerine ýaýramak howpy bolan howply keselleriň garşysyna lukmançylyk edara tarapyndan belirlenen sanjymlar almadyk bolsa. Yedinji, aýratyn zonalar, ýagny serhet ýaka, gümrük we başgalar belirlenen düzgünni bozulmasa. Sekizinji, iş berjiniň iş desgalary ýerleşýän aýratyn goralýan zonalary, serhet gorokhanalary we başgalary ygtyýar ýok bolsa. 9-njy, Türkmenistanyň kanunçylygyny göz tutulan halatlarda muňa ygtyýarly edaranyň ýa-da wezipeli adamyň talep etme boýunça. 10-njy, Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda göz tutulan beýlik halatlar. İşten çetleşdirmek ýa-da işe goýbermezlik üçin esas bolan ýagdaýlar düzülýänçe, adam bütün döwrüň dowamyna işten çetleşdirilýär, işe goýberilmeýär. Agdalan maddanyň 3-nji bölümine laýyklykda işten çetleşdirilýän, işe goýberilmeýän döwrüne işgäre zähmet haky hasaplanmaýar. Ýöne Türkmenistanyň kanunçylygyny göz tutulan halatlar muňa degişli däldir. İşgär öz günäti bolmadan zähmeti goramak we tehnik hukukçylyk bagatynda okuw geçmedikligi, bilimleriň we endikleriň barlygyny we hökmany deslapy ýa-da döwürlüğin lukmançylyk gözegçiligini geçmedikligi, aýratyn goralýan zonalara ygtyýar almadykligi sebäpli işten çetleşdirilen halatlarında ona edil boş durulanda hyýaly işten çetleşdirmeginiň bütün döwri üçin tölegi geçirilýär. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 49-njy maddasyna laýyklykda her bir adamyň zähmeti öz islegine görä hünär, kär we iş ýerini taýlap almagy, zähmetiň sagdyň we hukukly şertlerini hukunyň bardy baradaky ýagdaýlary silgini çekmek bilen agdalan soraglar boýunça hukuk kömegini almak üçin adwokatlaryň hyzmatinden peýdalanmasyna maslahat berýär.